Şu gün bir dost oglan äjip bir gürrüň aýtdy. Äjip bir zaman bolugly diýýär. Ýahudylar Tawraty okaýanak diýýär. Mesihiler Injili okaýanak diýýär. Musulmanlar-da Kurany okaýanak şu wagt diýýär. Zebur kökünden galygly özi. Kuran, Kuran, kitaby hidaýat, ger tu hahi muselman zisten, nis mumkin juz bi Kuran zisten, az telawet ber tu hak daret kitab, tu hemi kami ke zu mihahi biýab. Şu Kuran Ähli sünnet we jemaat nägadar terjime farsy bar. Musulman dogan şuny okymaly, tefekkür bilen okymaly. Iman, imana ingylaby bolsun. Kuran Allah, Allah 400 ýerde ulamalardan eşitdim. 400 ýerde diýýär Kuranda afela taqilun. Siz akyl etmeýäňiz diýdi Allah Taala. Afela tubsirun siz görmeýärsiňizmi diýýär. Afela tetefekkerun siz pikir etmeýärsiňiz näme hakynda? Kyýamata iman getirjek bolsaň Allah sen oýlan diýýär. Näme oýlanmaly? Wa min ayatihi Enneke teral arda haşi'a fe iza enzelna aleyhel ma ihtezzet ve rabet innellezî ahyâhâ lemuhyil mevtâ innehu alâ kulli şeyin kadîr ve min âyâtihi Allanyň bir nyşanysy bir delili kök etjek bolýar Allah Tagalany görmäne adam gerek Wa min aýatihi, Allanyň bir nyşanysy, ynsan öwürläp direltjekligine, enneke teral arda haşi'a, sen görýärsiň ýeri guryp çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. Ine kem öwde orak geler. Inşallah sag-aman orak harpa bugdaý dorup alarlar. Ondan soňra samanyny ýygnarlar, näme galar, ýer galar, symyş galar. Gop guryp ýaty, penşah gurarlar, dikis gurarlar, azar gurarlar. Agym dönüm çelem-çäş bolup ýatyr indi. Ölüp ýatan ýer, haýat ýok. Etekde däneler bar ýöne. Bir aý ýagyn ýagmaýar, hiç zat gögerenok. Iki aý ýagmaýar, gögermeýär. Üç aý ýagmaýar, dört aý ýagmaýar, ýagmasa gögermeýär. Allah fe-izâ enzelnâ aleýhel-mâ. Allah aýtýar, nirede diýýär? Her wagtyky biz depeden suw inderýäs. Ihtezzet we rabet. Gymyldaýar, göňe çişýär. Näme? Aşajyndan bir zat direr gelýär diýýär. Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ. Bişek şol Alla ikisi ölüp ýatan ýeri direltdi. Şol hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. Fenzur ilâ âsâri rahmetillâh. Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arza ba'de mewtihâ. Näporum Alla şu ölüp ýatan ýer, näporum şu Alla şu Ölen ýeri direltýär diýýär. Näme direlýär? Ýandak näme direlýär? Garagan näme direlýär? Çaýry öz haýatynda bar-a. Heý ölýär direlýär. Heý ölýär direlýär. Alma bak, ölüp direltdi. Hemişe gök, hemişe gök. Ol Allah hemişe gök etdi, hemişe gök bolýar. Allah bir irade etdi, hemişe gök, hemişe guryk görse durşuna. He? Şol Allah fendur ila atari rahmetillah. Ýagyn ýagandan soň Allahyň nazar rahmatyny gözle diýýär. Keýfe yuhyil arza ba'de mewtiha. Näporum Allah direltýär şu ýeri diýýär. Näporum direlýär şu diýýär? Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ. Bişek şol Allah kişi ölüp ýatan ýeri direltýär. Hetmi musulmanlaryň ölüleri-de direltjek şo diýipdir. Onsoň äsli maksat nire? O tahy. Bu dünýe näme? Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir, Amanatjan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm gülüm da, oglankaň, oglan bolsaň-a ulalasyň gelýär. Ulalsaň hem öýlenjek diýýäň. Öýlenseň soňra öýjä saljak diýýäň. Onsoň ogla berjek diýýäň, gyz çykarjak diýýäň, barýarsyň, sakgala ak giripdir, ýaş edipdir, gyrka, ölümiň alamaty gelýär men diýýär, gelýän diýýär musulman dogan. Äsli maksat o tasy. Allah bizi şonuň üçin iberipdir. Bu dünýe maksat däl musulman dogan. Haçan gitjek? Allah bilýär haçan gitjegimizi. Meni seniň şu dünýede mesalymyz näme? Meni seniň mesalym Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem özi aýdypdyr. Bir gün Pygamber hatda hatdan murabban bir däne dört burçluk hat çekdi diýe mustatil şekil. Ortasyndan da bir hat çekdi diýe ujy daşyndan çykyp otyr şeýle. Ondan soňra daş töweregine hat çekdi diýýär. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Şi inelekem hada insan, çyzyň ortasyndaky duran ynsan diýdi diýýär. Ondan soňra ol çyzykdan daşary çykygly. Bu näme? Ynsanyň umydy, arzusy diýdi diýýär. Ondan soňra bu daş töweregindäki näme ýa Resulallah? Daş töweregindäki ynsanyň ajaly diýdi diýýär. Muhitun bihi, ew kad ahata bihi, daş-töweregini alygly, haçan alsa alamaly. Daş-töweregindäki zatlar näme? Zendigiň muşkulaty, dümew, ol, bi, algy, bergi, ýene bir zat. Mundan nejat tapsa ol aljak, ondan nejat tapsa ol aljak, ahyr bir gün aljak. Musulman dogan pygamberimiz maňa saňa, meni sendigi zendigim şony düşündiripdir. Daş-töweregimize ajal alygly. Haçan gitmeli? Allah bilýär, şu gün bolsa bolamaly. Onuň bir aýda bolanok heniz. Hafyz Ismail diýýär, dos oglan Sarabanda. Özi zenanasy bilen gelýär. Özi bolasa 30 ýaşynda. Zenana 24 ýaşynda, göwresinde oglan, yzynda iki sanjak oglanjyk, gyz oglan. Ha, erkek oglan bagyşla, erkek oglan. Ogly gyz oglanjygyny öýde goýup gaýdypdyrlar. Beter bir faal oglanlaryň biri. Mekdep gurup, zat edip, äjip bir yslama hyzmatguzar. Biz nägadar umydymyz batdy ondan. Nägadar umydymyz batdy. Ine-älek hem gelýär goşda garşy Zahydana tarap, alanakam göterýär, maşyn urýar. Özi derja. Zenanysy derja, oglanjyk duşada, gapyr-gapyr zat döwülip, külden şu duşa gitdi diýýär musulman dogan. Zindigi işi. Haçan gitjek Allah bilýär. Ýöne bir gün setlesek musulman dogan gitjek. Şu nefes çykyp du, öwürläp girermi, girmermi şuňa şek, şek bar musulman doganym. We nefesiň girende öwürläp çykarmy ýa çykmarmy şuňa şek bar. Emma ölüňden soň direlmeklige bir zerre şek ýok musulman doganym. Allah şu dünýäni o dünýäni abat etmek üçin iberipdir.